Ben Türkmenistan'ın raýaty Babacan Kuyuşmurat Çareýewiç. Ben 2019 ýyldan bäri Türkiýe Respublikasyna gezip ýörün. Ýagny 19 ýylda ben öslegim boýunça Türkiýe döwletine işlemene gaýtdym. 1 ýyllyk turistik wiza bilenem işledim. O wizam gutarmazyndan öňürti bir adamdadyň başyna gelen howp, ýagny pandemiýa ýüze çöküp şu sebäpli ähli halklaryň arasyndaky, ähli ýurtlaryň arasyndaky gatnawlar kesildi. Karantin ölan edildi. Bu howp adamlaryň başyna gelen howp berarly. Biziň diňe bir türkmen halkymyzyň däl, bütün adamlaryň başyna gelen agyr sütemiň arasynda men hem şeýle dert çekip galdym. Häzirki wagt men Türkiýanyň Istanbul şäherine 1 ýyl gowrakdyr men Türkmenistanyň Türkiýedaky konsullugyna ýüz tutup öýüme gidip bilmänmiň. Öýe gidip bilmän, gasy kösenýän, hastalygymam bejerdip bilmeýän. Şo sebäpli men Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa sesimi eşitdirmek isleýän. Hormatly prezident, beni şu wagtky Türkiýe bilen Türkmenistan arasynda gatnaýan charter reisler bilen meniň watanyma, meni öz öýüme çagılamyň arasyna gowuşmagyma kömek etmeňizi sizden haýyş edýän. Ýagny ben konsulluk işgärlerine ýüz tutanyma 1 ýyl gowrak wagt boldy. Bu wagta çenli hiç hili mümkin